Mongoliýada döwlet saparyna bolmagyň çäklerini ir bilen hormatly prezidentimiziň awtoro kerweni Mongoliýanyň döwlet köşküne geldi. Köşküňindäki Suhabatar meýdanyny bilet mertebeli mihmany resmi garşylamak dawarat boldy. Mongoliýanyň prezidenti Ukhnagin Khureltsukh türkmen kardeşini mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiziň Mongoliýa döwlet sapary hindi onuň çäklerini meýilleşdirilen şäherler iki tarapdan hyzmatdaşyň hil taýdan täze derejä çykarmagyna ýardym eder. Bu ýerde hormat garawynyň serkerdeti Davaraly hatabat berdi. Moңғол улсад төрийн алсын хийж байгаа Түркменистан улсын ерөнхийлөгчнийг хүндэтгэн Моңғол улсын төрийн хүндэт харуул жагсан хүндэт харуулын дан ахлах төсөгч Баярбаатарыг их болда. Sonra Türkmenistanyň we Mongoliýanyň döwlet senalary ýanglandy. Sonra prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Ukhnagin Khureltsukh Mongoliýanyň goşun tugrasyny sarpaladylar we hormat garawynyň eskerleriniň nizamynyň öňünden geçdiler. Hormat garawynyň eskerleri Davaraly ýürüýüş bilen geçdiler. Sonra iki ýurdun döwlet daşdanlary Mongoliýanyň we Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen tanışdylar. Garşylanýyş dabarasy tamamlanandan soňra prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Ukhnagin Khureltsukh Mongoliýanyň döwlet köşküne geldiler. Köşküň eýwanyny hormatly prezidentimiz hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazgy ýazdy. Sonra prezidentler Serdar Berdimuhamedowyň we Ukhnagin Khureltsukhun arasynda çäkli düzümde ýokary derejede gepleşikler geçirildi. Dostluk ýurdun başçyny bilet mertebeli mehmany Mongol topragyna mehirli bereklep, Mongoliýa döwlet saparynyň gelmäge çakylygy kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Prezident Ukhnagin Khureltsukhy Mongoliýa döwlet sapary bilen gelip görmäge çakylygy hemde bildirilen mehmançylyk üçin tüýsürekden minnetdarlygyny beýan etdi. Döwletdaşlarymyza pursatdan peýdaranyp, Mongol kardeşine Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhamedowyň salabyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Hemde gahrman arkadamyzyň Mongoliýanyň prezidentiniň geçen ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistana amala açan döwlet saparyny we onuň magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýylygyna başlandan halkara forumuna işin gatnaşanlygyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy.
Şoňdan baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Mongolia bilen tiýady diplomatik, sewda ykdysady, medeni insanperwer urganlarda hyzmatdaşyk ösürmege giňeltmegi ugur edinýändigini tasdiklady. Döwletdaşlarymyz bu saparyň iki tarapdan gatnaşyklara tiýady itergi bermäge gönükdirlendigini aýdyp, lilikdäki tagallalaryň netijesinde bu urdaky maksatlara ýetiljekdigini anan bildirdi. Mongoliýanyň prezidenti ýurdumyzda amala garşan saparynyň ähmetini belläp, onuň dowamyna gadandan ulaşyklaryň döwletary gatnaşyklaryny ösürmekde möhüm ädim boljakdygyny belledi we mümkinçilikden peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowa mehirli salamyny beýan etdi. Aranşmak we işeňlik ýagdaýda geçen gepleşikleriň barşynda uzak möhletli geljegi hataby almak bilen hyzmatdaşyň ileri türýän urlary anyklaşdyrly. İki ýurdun prezidentleri şeýlegem sewda ykdysady gatnaşyklary işeňleşdirmek üçin köp orly mümkinçilikleriň bardygyny aýdyp, iki ýurdun halklaryň hasa ýakynlaşmagyna ýardam berýän medeni insanperwer gatnaşyklaryň putulandyrylmagynyň möhümdigini bellediler. Duşun başynda taraplar öýdary gyzyklanma bildirilýän Tibet we halkara gün tertibiniň möhüm urlary boýunça pikir alşdylar.